Türkmenistanyň resmi mediasy Garaşsyzlyk bayramynyň öňýanynda ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň açylyş dawarasynyň bolandygy barada habar berýän mahaly ýurtda öňden bar bolan ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsiniň boş durandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Daşowda habarçymyz Welaýatyň Saparmurat Niýazow etrawynda gurulup satwa çykarylan 400 sany kottej jaýyň tas ählisiniň diýenýaly boş durandygyny aýdyp bu toplumyň ýerleşýän etrapçasyny baýuşlaryň ketegine meňdedýär. Bu baýuşlar üçin gurulan owa bu ýerde 400 sany kottej jaý bar. Ýöne häzir çenli olaryň diňe 20 sanysyny raýatlar satyn aldy. Galan 380 jaý baýuşlaryň ketegi bolup boşdur. Bu ýerde guruluşyklar tamamlanmadyk, başga da jaýlar köp diýip habarçymyz aýtdy. Habarçymyz jaýlaryň boş durmagynyň has takygy raýatlar tarapyndan satyn alınmadygynyň sebäplerini kottejlaryň bahasynyň ilatyň maddi eliýeterinden aşa gymmatlygy bilen düşündirýär. Kottej jaýlaryň narhy 500 000 manat. Bu döwletiň kesitlen kursuna göre 145 000 Amerikan dollaryna golay bolýar. Garabazaryň narhynda bolsa 26 000 dollardan gowrak bolýar. Öň jaýlary ipoteka esasyna 15 ýyla çenli üzüşmek şerti bilen satýardylar. Ýöne häzir bu möhlet 4 ýyl edildi. Adamlarda 4 ýyl däl, hatda 15 ýylda üzüşmäge de ýagdaý ýok diýip habarçymyz sözüni jemledi. Munyň bilen bir wagtda türkmen häkimetleri Türkmenistanyň paýtagtynda we beýleki ýerlerinde ýokary amatlykly ýaşaýyş jaýlarynyň täze döwrewap şäherçeleriň ýygyderli gurulýandygyny habar berýärler. 19 sentýabrda Aşgabatyň günorta bölegindäki Parahat 7/3 ýaşaýyş toplumynda gurulan täze köp gatly jaýlaryň ikisiniň açylyş dawarasy boldy. Türkmen döwlet habarlar gurulugy bu jaýlaryň Garaşsyzlyk bayramynyň öňýanynda Aşgabatlylara ajaýyp sowat bolandygyny aýdyp, jaý eýeleriniň 144-süne öý açarlarynyň gowşurulandygyny habar berdi. Şeýle-de çarşembe güni Lebap welaýatynyň Atamurat Niýazow köçesiniň ugrunda 4 gatly jaýlaryň 4-sünden ibaret täze ýaşaýyş toplumy dawaraly ýagdaýda açyldy. Olaryň her birine 4 we 3 gatly öýleriň 24-süsi ýerleşýär. Resmi medianyň habarynda ulanylmaga berilen ýa-da satwa çykarylan bu täze jaýlaryň bahasy ýa-da maliýe çeşmesi aýdylmaýar. Şeýle-de köplenç türkmen lideriniň gatnaşmagynda uly şowhun bilen açylýan bu ýaşaýyş jaý toplumlarynyň açylyş dawarasyndan soň çolaryp galýandygyny hem ýurt içinden gelip gowşaýan videolarda görse bolýar. Galy berse-de Aşgabatda we ýurdun welaýatlarynda soňky ýyllarda gurulan we uzak möhletli kredit esasynda ilata berilen ýaşaýyş jaýlarynyň eýeleriniň bir topary aýlyk gadançlary beýle gymmat bahaly jaýlaryň ipoteka töleglerine ýeterden juda azdygy sebäpli jaý tölegini töläp bilmän alada galýarlar. Hatda soňky aýlarda bu jaýlary ýygyna tapşyrmaga synanşýanlaryň bardygy hem habar berilýär. Lebap welaýatynyň Halaç we Garabeköbül etraplarynyň arasyna ýerleşen Zelili geňeşligindäki bir karar zaman owasynyň Azatlyk radiosy bilen anonim görnüşinde habarlaşan onlarça ýaşaýjysy güzeranyny aýlamakda kynçylyk çeken käbir maşgallaryň jaý töleglerine guruw çatman jaýlaryny ýygyna tapşyryp başga ýere göçmäge mejbur bolýandygyny mundan bir hepde çemesi öňgürrüň berdi. Ekspertleriň pikirine görä Türkmenistan soňky ýyllarda garaşsyzlyk döwründäki iň agyr ykdysady kynçylygyny başdan geçirýär. Olar täze urulan jaýlaryň boş durmagynyň we jaý eýeleriniň öz kreditlerini töläp bilmän jaýlaryny ýygyna tapşyrmagynyň hem ýurtdaky ykdysady krizisiň alamatlarynyň biridigini aýdýarlar. Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleri geçen ýyl Aşgabatda bolup Türkmen hökümetine döwlet investisiýalarynyň azaldylmagyny maslahat berdiler. Emma muňa garamazdan döwlet baş tutany golaýda ýene bir näçe gymmat bahaly mihmanhananyň, kongres zalynyň we beýleki kaşaň dehalaryň guruljakdygyny habar berdi.